Teatr festivalinin şäherlerine Türkiýe medeniýetiň halkara guramasyna agza ýurtlaryň ýazyjylary Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bardylar. Mihmanlaryň bu ýerde institutyň talipleri bilen dörejilik duşu geçirli. Munyň özi milli medeniýetiň we dörejilik ulgamynyň hemme taraplaryndan esasy ösdürmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýäniň nowataqy beýanydyr. Doğuşukda Türkiye dilli yurtlaryň ýazyjylary türkmen ýaşlarynyň öňüne çykyş edip, dörejilik bilen meşgullanmagy, hususan proza we poeziýa eserlerini döretmegiň aýratynlyklary hemde ähmiýeti barada gurrun berdiler. Şunun bilen baglykda günnägörüň meşgul akıllary we söz sady halkymyň görnekli nusgawy şahyry Magtymly Pragynyň nesiller üçin galyran dörejilik mirasynyň üstünde giňişlen dolup geçirildi. Aşgabatda şuňlar geçirilýän Türkiýe medeniýetiň halkara guramasyna agza ýurtlaryň ikinji teatr festiwalynyň hem şol wagtda Hutby beýik şahyryň doglugynyň 300 ýylyna bagşlanan ona ünçekildi. Mälim o şeýle bu festival gadymy ene o şeýlerin Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edilmegine başlanýar.